Möhüm soragyň biri şuki günäkärçilik bilen namaz okymak. Musulman doganymyz diýipdir-de, hop, ahun aga diýipdir, siz dyrnak ösdürmek günä diýýäňiz. Dodagyňa reňk çalyp iliň arasynda gezmeklik günä diýýärsiňiz. Ýüzüňi kök edip gezmeklik günä diýýärsiňiz. Sakgal syrmaklyk günä diýýärsiňiz. Ýalan aldamak günä diýýärsiňiz. Gybat etmek günä diýýärsiňiz. Ahun aga diýýär, şu seň aýtýan günäleň bizde bar. Bola-bola biz namaz-a okaýas. Allah Tagala-da Kuranda Tenhâ anil fahşâi wal munkar Namaz telekiden gaýtarýar diýip dur. Biz namaz okaýsak-da okaýas. Bu telekiçilik-de bizde bar. Şu zatlar bola bolsa onda biz namaz okyp bermeli-dä diýen bir gürrüň orta salypdyrlar. Dykgat ediň musulman doganlarym. Şuňa meňzeş ýagdaýlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtynda bolupdyr şu. Pygamber aleyhisselam habar beripdirler, Ýa Resulallah, falany ogurlyk etýär, namaz okaýar diýipdirler. Pygamberimiz diýipdir, ýakynlykda şoň okaýan namazy şony ogurlykdan alyp galar diýipdir. Şo namaz eger namaz bolsa, namazy eger şoň rukusyny, seždesini dogry ýerine ýetirseň, namazy eger bana eliňi gawşuryp durkaň Hudaý Tagala aýtýan kepiň düşünip-de, näme diýýäniňi düşünseň, Namazdan oturypdy ýalbarypdy ýa Rabbi Alla mende düzelesim gelýä sen pygamber meňzäsim gelýä Bibi Fatyma meňzäsim gelýä Hazreti Aýşa meňzäsim gelýä ýa Alla mende palan günä bar çilim mende günä bar arak mende günä bar içgi mende günä bar ýa Alla men at çapgada gidaýan ýa Alla men gumarda oýnaýan ýa Alla men şu zady terk edip bilmänýän ýa Alla meni düzelt diýip ýalbarsaň sygynsaň Inşallah şo namazyň bereketine Şo dogaň bereketine ýakynlykda inşallah Allatala seň ýüregiňe bir nur guýar, ýüregiň giňişlik bolar, şoň bereketine inşallah bir zat aýrarsyň gidersiň. Hop bir adam on bäş ýyl, ýigrimi ýyl namaz okyp diýä. Şu zatlarda aýrybilmän gezip diýä. Ýene-de ulakan döwletdir we-de. Ulakan döwletdir ki men günä edeýin, günäni günä bilip edeýin. Şony etmeklikde men şermende bolaýyn. Şu şerm etmeklikde men utançda bolaýyn. Pygamber Hudaý diýýär-de, bir adam günä etýär diýýär. Şu günä edip durka, haýsy bir günä bolsun, arak bolsun, zyna bolsun, haýsy bir zat bolsun, şu günä edip durka ýürekden gynanýan bolsa, narahat bolsa, nebsine biribilmän, no, şol adam imanly diýipdir. Emma bir adam günähde el çeksen-eýt, palan-eýt, halal, haram näme, ýene bir zat näme, beýle, şeýle diýip, Hudaý saklasyn barahym, şerigaty basmyrlap, öňünden gelse ýazdyrmany, hä, yzyndan gelse barahym, kakman galmaýar, depmän galmaýar, ol adamlaryň Hudaý Tagalaň ýanynda makbulyýeti ýok. Bir adamlar bar ýöne namaz okaýar, ýa günälere mubtala bolupdyrlar, aýrylybilmän ýa, aýryşybilmän ýa dämi, ýürekden-de gynanyp ýa şol adamlar, şol adamlar iki iş etsinler. Namazyna gaýym dursunlar. Inşallah şu namazyň bereketine ýaňky günäler aýrylar gider. Eger ýuwaş-ýuwaş aýrylar inşallah. Ýüzleýin aýrylar. Hem doga ediň, hem gawy adamlar bilen geziň, telek adamdan gewräňi çekiň, ýüzleýin inşallah taala aýrylar. Eger eýäni uzaga çekse aýrylmaklygy-da, ýene-de şu günäni günä bilip-de, şu suratyny namazyna gaýym dursa, inşallah taala, Allah taala şoň namazyň towfygyny ilerki geljekde şoňa toba nesip eder. We eger-de dünýeden gidasa-da, ýene şu günä edenine peşiman bolup gitmeklik, etýän günäsine narap bolup gitmeklik, şoňa-da ulakan bir sebäp, inşallah taala we rahym Allah taalanyň bir rahmatyna duş bolmaklyga. Ýene-de bir zat bar. Namaz okyp berdiň, haýsy bir günäkärçilik sende bolsa, mümkin boldugyndan şo günäni ýüze çykarma. Iliň arasynda etme. Çilim çekýärsiň, içgiň bolupdyr, haýsy bir zada mubtala bolup dursaň, aýrybilmänýärsiň näme? Pygamber Hudaýtalam diýýär, meň ummatym Allatagala hemmesini afw etse edamaly, meger äşgär günä etdiler afw etjek aýypdyrlar. Äşgär bolmasyn, günäň basyrgylan basyrgy bolsun, inşallah şoň berekedine inşallah aýrylar gider. Onsoň üstad sözüň gysgasy şu wede, menä namaz okyýan, bu günäkärçilik etýän, pes onda men Hudaýa elimi gowşuryp durupdyryn ýa Alla, diňe seniň ybadatyňy etýän diýip durun, bu taýdan şeýtanyň ybadatyny edip durun diýipde, ol ybadatdan galmaklyk asly ybadatda musulman dogan bi asyl dogry däl. Şol bilýän ybadatyňa gaýym durmaly, galanyň hakyna doga etmeli, inşallah şoň bereketine umyt bar Allatagala geljekde bizi näme etsin, Islah bersin. Ýok, Hudaý saklasyn, aý menä o zatlary terk edip bilmen, ony men namaz okaýjak ýa diýip, namaz terk etseň, namaz diýenleri musulman bilen kafyryň farky. Namaz diýenleri muhlis bilen munafygyň farky. Namaz diýenleri iblis aleýhillana Adam ata sežde etmäpdir. Bu indi Hudaýa sežde etmän diýýär. Ol bir tarap bara başyny egmäpdir. Bu güne bäş bolup başyny egmän diýýär. Bu Hudaý Tagalaň gapysynda muň kowuljaklygyna Hudaý Tagalaň ýany makbul boljaklygyna, ýagny kabul boljak däldigine hiç bir şek ýok musulman dogan. Onuň üçin inşallah binamazlykdan toba edeýli, ýalbaraýly, sygnaýly, özüne ýalbaraýly, özüne sygnaýly. Hudaý Tagala Erhamur Rahimdir ýakynlykda bize bir aňrybaş bir düzelmekligi. towfyk berer inşallah. Hop. Ýene-de.